Orsiýetin Gazpromy Türkmenistanyň Türkmen gazy bilen gol çekilen aralaşygyň çägini Türkmen tebii gazyny 2024-nji ýylyň iýulyna çenli import etmäge razy boldy. Bu aralaşyk ekspertleriň sözlerine görä Türkmenistanyň öz taryhyny iň agyr ykdysady kynçylyklaryň birini başdan geçirýän, ikinji tarapdan täze şäher guruluşlaryny başlaýan wagtyna baglaşyldy. Gazpromyň web saýtyna 3-nji ýylda çap edilen maglumatda aýdylmagyna görä Orsiýet 1-nji ýylda baglaşylan täze aralaşyk aslynda Türkmenistanyň ýylda 5,5 milliard kub metre çenli gaz import eder. Şol wagtda bu aralaşygyň nähili şertlerde baglaşylan gazyň wakaty barada hiç bir detal açylmaýar. Türkmen we Rus kompaniýalar mundan 15 aprelde gol çekilen we iýunyň aýagyna soňlanan 2,5 aýlyk şertnamasyna hem 1 milliard kub metreden gowrak gaz söwdasyny etdiler. Şol wagt hem Türkmen gazynyň haýsy wakadan alynjagy aýdyňlaşdyrylmany. Türkmenistanyň Sowet döwründe gurulan geçirji arkaly iýerilýän gazyň häzirki möçberi iki ýurduň arasyndaky gaz söwdasynyň ýetjek derejesine ýeten ýyllarynaky bilen deňeşdirilenini ören az bolup görünýär. Orsiýet olarlar Türkmen gazyny import edýän ýurtlaryň öňüni çekýärdi. Emma 10 ýyl çemek odal bu orny Hataýa ýeledi. Türkmenistanyň we beýleki Merkez Aziýa ýurtlarynyň import edilýän ardan gaz Orsiýetiň Ýewropaýa diýen gaz eksportyny güýçlendirmegine ýardam etdi. Emma energiýa bahalarynyň global ardanlamagy we Ýewropa ýurtlaryna gaz talabynyň peselmegi Rus-Türkmen gaz söwdasyna hem öz täsirini ýetirdi. Gazprom 2015-nji ýylda 10 milliard kub metr möçberini alan Türkmen gazyny ýylda 4 milliard kub metre çenli azaldýanyny eglan etdi. 2016-njy ýylyň başyndan bolsa Türkmen gazy bilen Gazprom arasyndaky aralaşmazlyklar üstünde Moskwa Türkmen gazyny satyn almagyny betetdi. Şonu Türkmen tarapy Rus tarapyny alan gazynyň bahasyny tölemezlikde aýplasa Rus tarapy Stokholm ykdysat dagwalary seredýän arbitraj suduny şikaýet edip Türkmenistanyň Orsiýete satýan gazynyň bahalaryny gaýtadan seredilmegini sorady. Rus resmiýetlerine salgylanyň medeniýet maglumatlarynda Türkmen Rus gaz söwdasynyň 2019-njy ýylyň başyndan dikeldiljekdi gaýdyldy. Emma Türkmen tarapy Orsiýet bilen aradaky oňuşmalyklarynyň nähili şertlerde çözülýänligi Gazpromyň odal alan we bahasyny tölemedik gazynyň puluny töläp tölemänligi hakynda hiç bir zat aýtmady.